Hemmenize salam. Bu video Türkmenistan vatandaşlarımız için gatı bir peydalı bolar diye pikir etken aslanloy 3 tema boyunca gatı peydalı video bolup biler diye pikir etken. Şoň üçin videonun sonuna çelli görmenizi maslahat berýän. 3 temanın birinci teması şu wagt görüşüňiz ýaly TikTok'da, Instagram'da gatı kent depozitda kömegi ya da depozitden yarısını biz töleýäs deyip videolar, reklamalar çıkýar öňümizden hemme kimine. Ve bu boyunca da Şuvat Mahım diyen bir müşterimiz var. Filipinler'de atkaz aldı. Türk vizasından yani berden okul vizasına başvurmak için geldi ve okul vizasına başvurduktan sonra atkaz aldı. Atkazın sebebi Aşgabat'taki Türk Pasolistwasy sahtecilik tahkik kodu goýýar Mahıma. Şoň üçinem berdi de atkaz aldı. Geçen yıl bir firma yüz tutýar okul vizasy üçün ve bu firma depozitde kömek etýäs diýip başka birinin tölen depozitasyny munun adyna oňarýar. Ýagny bir kişi depozitde töleýär, 3 kişiye de priglашение oňarýarlar. Buna şoň ýaly oňaryp Türk Pasolistwasyna yüz tutýar, habary ýok Mahymyň ve vizada atkaz alýar ve tahkik kodu goýulýar. Ýagny gysgaç aýdanda $1000 depozitda töleýän, ýöne o senin tölen $1000 depozitdan bilen primerni aýtýan 3-4 kişiye priglашение oňarylýar. Ýagny bir kişiye original oňarylýar, galan 3-4 kişiye de falşiwe oňarylýar, ýani sahte edilýär. Ve şoň üçinem berde aracı firmalara hissat diýmeýär pasolistwa. Yani çağırıp asnanoy siz gynalýaňyz. Asnanoy sizi çağırýarlar, size tahkik kodu goýýarlar. Şonuň üçin ynanýan adamlaryňyza, ynanýan firmalaryňyzyň geçmişine seredin. Şu wagt gatyken her gün açylýan firmalar var. Asnanoy yani adyny goýýarlar, yer asman gök Gimalay dağı diýip adyny goýýarlar ve açýarlar bir günde ve hissatdan habary ýok. De bularyň açma sebäbi bu işi ansat diýip pikir etýärler. Onun üçin bu depozitda ýagdaýynda universitetlaryň depozitda töleglerinde gaty dikkatli bolmagyňyzy maslahat berýän ve bir näçe ýyldan bäri halka hyzmat etýän firmalara ynanmagyňyzy maslahat berýän. İkinci temamız vekalet bilen ya da dava yolu bilen sizin tahkik koduňyzyň kaldırılması, deportuňyzyň aýrylmasy gysgaç aýdanda. Yani bu zat mümkin mi? Bu mümkin, doğru. Ýöne bu belli bir ýagdaýlarda mümkin. Belli bir ýagdaýda aslanly şu wagt vekalet üçin geçen bir Lewapdaky ofisimize bir müşteri geldi. Yani bir ayal, ýaşy uly bir ayal, iki tarapdanam deportlu bolan bir gyza, sen maňa vekalet uğrat ve men bärden ceza parany tölesem senin deportun kalkar diýip $1400 pulunu alypdyr. Yani bu mümkün däl ildeşler. Yani iki taraptan yani Türkiye'deki bir vekaletname bereninde iki taraptan deportun kalkmaya. Türkiye'den kaldırılıp biler. Bu da belli bir ýagdaýlarda, belli bir gerekçeler bilen sunulduğu wagtynda gaýtarılıp biler ve hiç kaçan vekalet üçün, vekaletname bermek üçün yani $1000, $2000 ya da $900 töleği yoktur ve onu sizin liboy bir yakınınız gidip sizin ceza paranızı tölep bilýändir. Ya da şu wagt aslanloy gatyken men advokat diýip canlı yayın yapıyorlar, uluslararası advokatmış ve siz ona vekaletname beren ýagdaýyňyzda sizin deportuňuzy ve ceza paranızı tölep ayırıp berýärlermiş. Bu käbir ýagdaýlarda doğru, köp ýagdaýlarda da yanlış. Çünkü sizin deportuňuzyň kaldırılması için belli bir sebepler gerek. Size şu advokatlık ruhsatnamasını size göýbermelidir WhatsApp'tan ya da imo'dan. Napример, sen kimliğini uğrat, men birinci barlayın sen advokat mı toşnu.
Ondan sonra şartnama bağlanışın, ondan sonra pul tölen. Eğer men advokat deyip gece saat 3'te bir canlı yayın yapıp her önüne geçen, önüne çıkan birine inansan kıynalyan özün bolarsun. Profiliniz yani sizin vizavi geçmişiniz hakkında analiz edip maslahat isteseniz bizim profilimizde girýäňiz her gün canlı yayın var. Şo taýdan birebir sohbetleştik edip maslahatlaşıp bileriz bu hakkında. Biz 3 temada da kıskaça aydanda birinci temamız mahımdı. Karoçu depozitda destegi berýäs, depozitda kömegini etýäs diýip size приглашение muht edip berýänler, näle etýärler, falşywy приглашение alyp berýärler. Köpüsü şonky ýaly etýärler. Yanan ýene de siz bolýaňyz. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. İkinci tema. İkinci temada da özüni advokat diýip tanıştyrýarlar ve size dava açarız diýip hukuk firmamız bar diýip deportuňuzy galdyryp bereriz diýip sizin puluňuzy almanya çalışýanlar. Bulardan hem dikkatli bolun. Çünkü mün kişide bir kişi kazanýandyr mahkemeni ve bunu analiz edip bilersiniz. Bunu polno göç idarenin saytlarında, Daşary İşler Ministerliğinin saytlarında, Türkiye Dış İşleri şeylerin saytlarında analiz edip bilersiniz. Advokatlardan soraştırıp bilersiniz. Bugün eçelli näçe kişide olumlu sonuç aldınız deyip. Şoň üçin bulardan da dikkatli bolmaňyzy maslahat berýän. Üçüncü temamız hem akbabalardy. Yani tanışım bar deyip sizden pulunuzu almanya çalışanlar, bulardan hem dikkatli bolun. Hiç kimden tanışı yoktur. Yöne yere tanışı bar deyip sizden eğer işiniz bitse pulunuzu alyandır, işiniz bitmesi de izne gaýtaryp berýänlerdir. Yani sizin şu wagtky agyr ýagdaýyňyzdan peýdalanma çalışan akbabalardır. Özünüzün birebir vizavi profiliniz hakkında maslahat isteseniz her gün geçirýän canlı yayınlarımıza koşulup birebir görümdeşlik edip bileriz. Bundan başka da bu video like koymağı ve tespirlerde öz fikrinizi yazıp geçmeyi ýadynızdan çykarmaýyn.